Halipam bir taraplarda ýaşular gyýlaryna kerime diýerler. Muň hikmeti nämeke? Dinle Salih, kerime diýmek gözüň görücü diýmekdir. Ýagny gyýlar maşgalan gözüniň görücüdür. Täsin meňdetme. Näme üçin gözüň görüjüni meňdedilýäkä? Şeýitmek bilen gyýt perdeniň ören mertebelidi. Şeýle de juda näzik bolýanlygyny utalyp, olaň ähmetini hemde ornuny ünsi çekilipdir. Hatta enelerimiz hem gyýlaryna edepli bolýarlar. Bu gözümizin görüjüne deňelen gyýlarymyzy neneňsi gorap hem ayap taklamalygymyzyň iňçe hem manyly ähengde düşünülýüşidir. Gyýt perdeniň goramaly hemde ayamaly ýentede hosarlar näme düşünmeli? Gyýlar ene atalaryna berilen amanatdyr. Amanat berilen zady bolsa, öz islegine görä dälle, eýetiniň aýdan şertine görä goramaly. Nähili goramaly? Goran göde çöp düşüreme diýipdirler. Muňa näme düşünmeli? Göz ören nädikdir. Ýöne şol bir wagtda gözüň goruk ferişdeler de ören güýçlüdir Salih. Gyýlarymyzy goramak islegimide görä dälle, usulyna laýyk bolmalylar. Ýagny olaryň hak hukugyna hormat toýmalylar şeýlemi? Hawa, bu ören möhüm. Allah'ın veren nigmatyny da, hak hukugyny da hormatlamak gerek. Ýogsa gyýdan hukugyny elinden almak bilen jinayet ediligi bolar. Ýaş Halipa, niýetleri goramak bolup ulanýan usullary ýalňyş bolsa näme? Ýalňyş ýalňyşlygyna garşy hemişe ýalňyşy emele getirer Salih. Ýalňyşlyk ejen adamda ýalňyşyna düşünme ukuy bar bolsa näme? Ukuypları ýüze çykarýan zatlar dürlüdür. Kime bir sözi yeterlik bolsa, kime uly kıyınçylyk, musibet gerek bolýar. Şu wagtda çenneti anlary gözden salan haýsy bir jemgyýet bagtyar ýaşapdyr. Şu zatlara düşünýän adam görnäli bagtyar. Buradaki Daýdaky 4-7 köpersen näçe bolar? Kim aýtjak? Recep, 28 bolar Hüseyin ağa. berekella Recep. Ertiren 5'leri ýa tutup gel, bolýarmy? Bolýa. Men eýem ýat tutdum Hüseyin ağa. Geç wagtyr, otur entek ýadansyň. demek Diýmege ýem ýatdyny bilýäň-de. Hawa. Şu gitsen gitsen sen mektebi 5'ge tamamlarsyň. Belki ýokary okuw mektebine degýler şeýle dämi Hüseyin ağa? Men girip bilmerim. Bahar bey diými? Hüseyin ağa aýtdy ahyrin, Allahdan umydyňyz mellal. Ýa tutan bolsaň, biz aýdyp bir bakaly. 5 vurun 5. Başka 5 9 45, 5 10 50. Berekella Bahar. Ertirim 6'ları ýa tutup gel, bolýarmy? Bolýak Hüseyin ağa, 6'lar ýat tutdum. 7'lerin. Bahar, Kaka. Cemşit ağa, durun, rahatlanın. rahatlanır ýal rahat ýok Hüseyin. Sana näçe aýtdym şu gyýt mektepde görünmesin diýip. Geläýse elini tutdu, öýe kowk aýdyp sınpa girmesin. Düşündiňmi? Bahar şeýle urhe geçen wagty men nädip beýdip biler, Cemşit ağa. Yöre. Öýde urleşer sen bilen, yöre. Yöre. Senim ayağıma çalışmayayım. yürü kız. Yöre gyýt, yöre. Buyurun. Aýdy berin. Salam, men Salih Demir täzem oglumyz. Salam, men Hüseyin. Bilim bölümine hatymyny beripdim, hoş geldiňiz. Hoş gördük, salam çağalar. hoş geldiňiz muallim. Demin Yankı gyýzagy aýtmaşma görüň. Gele gelmäne şeýle bolgutsuz zat bilen ýüzeýiz bolluňyz. Diýany ýok Hüseyin. Nezip bolsa şu bolgutsuzlyklary düzeltmegem men wezipemiň bir bölegi. Olar kimdi? Cemşitiniň gyýdy Bahar. Cemşit ağaň aýaly aradan çykdy. Şoň üçin hem öý işini bahane edip gyýdyny mektebe goýuberenok. Beýleki maşgallaryň ýagdaýy nähili? Arasynda Cemşit ýalar ammady. Emma köpüsi köçetdiňden el çekdi. Cemşit ağany bolsa näsegem razy edip bilmedik.
kaka. Yöre bakal, yöre diýen taňa. Kaka güý bersene. Men taňa ýar kaka öwrködürn. Taňa näçe gaýtdym mektebe gitmerdin diýip. Yöre bakaly. Cemşit näme diýen oglum edýäni näme? Can. Eje taňa näçe gaýtdym bahar mektebe gitmedin diýip. Gyýdganyny mektepde näme görüp, ýylyň gyýda bukça Ýöne taýýarlaýar. kaka sen jugana mektebi beren oga, jugana oglan şonu diýberen og. Temol, şarpy giýerdiň häzir. Juwan goýunmak ya. Oku nämetine gerekmiş. Sen içerik giýirdim, bar bala. Gir sen. Eje, sen hem şerik gir. Däl etdiňiz meni, däl etdiňiz. Gir sen de. Bar sen hem öýe gir. Hani bar. Güýmenme. Yine can. Babaanne. Yine can. Gel oglum, gel bala. Gel içeri giýreli. Züleyha, Dur iki. hani bir munt ayak çek. Taňa aýtjakladymmy? Cemşit ağa, diýäňiz näme? Gören näme diýer? Zeliha. Züleyha, men seni söýýän. Ağaň razylygyny alsam, maňa durmuşa çykarmyň. Ahmet ağam sorap durdun, Cemşit ağa ynha geldi. Züleyha, bar güýmenme döýe git. Hani bar, bar. Hayırlı günler. Günüňiň haýyrly bolsun Ahmet. Sen kim Cemşit? İş tap bildin bolsaň? Ýok, la ýagdaýyny bilýäň. Arabadan yıkılan märi işe yarar ýal boldummy? Jowan çopanyň edýämiş diýip eşitdim. Hawa. Om gadancı uçup tuja näme etjekdi? Çağan bolsa gowy, kıyın günüňde kömek degi. Hawa ola şeýle. Selam. Assalamu alaykum. Wa aleykum assalam. Bir de iki çay getirin. Eýgilik marçyn. Nämen gurrun ne diýäňiz? Täze gelen mugollum hakda gurrun görüp oturdum, siz hem gördüňizmi? Ýok, görmedik. Ay ýok manam däl. Bar bir kunun olum gaçyp giderdi. Näme şuňysyň Ahmet? Belki gitmez, çağalar peýda etdiler. Ay bilen haýsy garla ýarçyn. Iň köp çydany bir ay bolupdy. Siz hem goltuk bermeýäňiz Ahmet. Näme üçin goluk bereli arçyn? Biz güzeran aladyk ne diýäs? Çağalary okudyp näme edeli? Onda da gyý çağalarmyda, he? Cemşit dogry aýdýar. Kız çocuk. Gyý çağalar okudumda näme çykarar diýäňiz? Hayırlı günler. Günüňiz haýyrly bolsun. Täze mugallymyz Salih Demir bilen tanışyp bolan. Hoş geldiňiz mugallim. Hoş geldiňiz. Sag bolun, Hudaýa şükür. Owa da mektep ba, ýöne diýwarlaryň suwagy biraz gopupdyr. Eger kömek etseňiz bir kunny düzetmeň kötesine gelerdik. Çağalar üçin hem gowy bolar. Sizden kömek soraýyn geldim. Herkesin Her kim öýdi işi başyndan adyk ýollaşma oğlum. Beýle çağalan aladyk ne diýän bolsaň, goýarna döwlet puluny tölesin ne? Döwletiňki, menki, ýagny hemmämiňki. Adam öz işiniň aladasyny ilki bilen ödetmeli. Soň başgalarym kömek eder. Mektebiň işi artykmasy iş, ýollaşma oğlum. Ýagny döwletiň işi. Howasy suwsuz galsaňam döwlet kömek etsin diýip garaşjak durjakmy? Ýöne muň howadyr suw bilen näme baglanşygy bar? okumak. Okumak öwrenmegem çörekdir, suw ýaly urdur. Siz ilki bilen şuňa ananyň. Döwlet sizi suw bilen näil üpçün eden bolsa, mektep bilen şoň ýaly üpçün eder. İşim var. Meňe aladam etdik. Hani bolýasa oğlum. Aýyl senem ýolundan. Öğretmen Mugallim dogry aýdýar adamlar. Kömek ediň, mektebiň işini ýola goýalyň. kusura bak. Aýyplaşmaň, meňem işim bar. Sag bolun. Allah kömek etsin arçın. Aýyplaşma gur arçın, meýdanyny işim bar. Öýde çağılan maraşa. Bolýa sag bolun. Mene ýögitjek, biraz işim bar. Böyle. Bunu karşıya Salih ağa. Sen orada çağır okutmak için okudun maytap bärik geldin. Bular şeylerine degen adamlarmı diýsene. Allah'ın razılığı için edilen her bir iş kımmatlıdır.
Yollak daşy gyra aýrana da sogap ýazýan dinimiz bar. Kaldı ki Eýsa insanlaryň akylyna böwet bolýan daşlary aýranyň sogaby näçe boljakdygyny hasap edip görüň. Bahar. Bahar, çörek getir gyýdym. Ynha bardım. Ay vay, fere tavrak golla ho. Sen ba pikiriň öý işini däli mektepdäki derslerde. Ne oldu? Köpeltmek tabliğatını bilip ne başına yapacak onu. Çörek getirme başına o. Senin beytmen 100 metrede oturmada bar doğunu kömek et. Allah Allah. Ece, Ana. beyt bir asap olmaz. Bu eve Böye bir ayal gerek. Bahar'da Bahar'a mı işe uğrunur, ondan görürlü alır. Bahar. Bahar, Juwan. Hani su getirin, bolun. Şunu mayırın, bolun atımra. Ana. Ece beyt bir asap olmaz. Men öýlenesim gelýär. Doğruyum aysama ervedem olmazdı. Bu çağılara da iyi olur yali. Halal süt emen biri bolsa nähili gow bolar. Men bir goňşular bilen gürleşip göreýin. Belki goňşu owada zatda Kadara kalıp görme Ece. Men Ahmet'in uyosu Züleyha bilen durmuş urjak. Awa. ýagşy oglum ýöne pul nereden tapjak? Ağız ören köp galyň soransaň gydyrmyşa çykyp bilmeýän gally. Bize gelmez ol balam. Bize gelmez. Hanen tek dur bakaly. Men Ahmet bilen bir gürleşip göreýin. Bir ýolunu taparys. Gürleş wakaly inşallah. İnşallah, inşallah. Abla. Uyam. Kakam bizi öýüne getirjek bolýa. Enem şey diýe. Ýalňyş eşden bolaymy Juwan? Çyn maýdýan öz gulaklarym bilen eşitdim. Geljek öwejemiz bizi halamasa näder? Kakamdan aýyr betdäller. Onsoňam ola öýdäki işler eder. Belki kakam meni mektebi berer şey dip okaryn. Aldım onun için cik ötsün diye bülbüllerden canlardı. Ellerim bak boş kaldı. Züleyha, şu eşiklerim terip berä gyydym. Bolýaçy. Bas, wagt men görgül gyydym. Gyydym, senem eje bolarsyň inşallah. Bir gün seňem maşgalaň çağalaň bolar. İnşallah ece. Ýöne agam durmuşa çykmaga ruhsat beräýdi. Gyydym, o da sen gowluň isleýä. Gowlu isleýämi ýakalyň isleýämi onçasyny bilemok. Meňem çaga terbiýelep ece bolasym gelýär. Çağalama her gün guwanasym gelýär. Ah benim. Wagt men owadan çygyydym. Bu da bolly. Gelin bak. Gelin wakal çağılar. Okuwatomyz ören owadan bolupdyr. Geleniňiz gowy bolupdyr mugallim. Okuwatomyz nähili owadan? Geçin oturuň çağılar. Dün okuwçy köprek ýally. Şeýdem Hüseyin. Sen torama. Menem aýtmaýyn taryhaga. Mudama şeýle. Burgun gelseler ertesem gelen oklar. Sen de. Sen derse başla Hüseyin. Men häzir gelýän. Nire taryhaga. Bu sen ilkinji dersiň ahyry. Güne kakararyna bolsa ilkinji dersi şolardan başlamaly. Bolýa. Enedilik kitaplaryňy çykaryň makaly? Civan. Juwan. Äge bolun. Ýene sürüni başyna goýuberäýmen. Bolmasa tutuş owa başymda bela bolup iner. Düşündüm kaka. Öýden daşary ädim ädäými? Sen daşarda görmäýin, düşündiňmi? Bar. Hadi oğlum. Ana oğlum, ýür hani. Ýür. Gel bala. Kakaň diýen eşitdiň gyýdym. Daşaryk çykma.
Beýdime enejan, kakam gitdi ahire. Akşama çeni gelmedinni. Men derewjik gidip gelerin. Düýneme şey diýipdiň, gördüňä tutullyk. Ha, işe diýen. Recepden kitap alıp derew ýygyma dolanaryn. Onsoň öýde özüm okajak enejan. Ha, işe diýen. Ýok gyýdym, ýok. Kakaňa söz berdim. Bahar, Dinleýän enejan. Tamam. bolýa, gidäý. Ýöne eglenme. Kitap alyp derew gel bolýarmy? Canım enem can sağ ol. Arkyn bol. Derrew gelerin kakam bilmez. Gaýy etme. Neden çocuk? Näme üçin çağırýaňyz mektebi beren doga adamlar? Hiç Maňa her edip oturmam oğlum. Men bir iniciğim ma, adı Recep. O da mektebe var ya. Ýöne okarmy okamadym onçatyna bilemok. Öde bilýär. Ýöne gyýdym bolam bolsa menim iyi vermedim. Dogrymy aýdyn. Men gyýdym ma, ol gitmede de bolar. Ejetine kömek edýär. Ertek gün öz başyna bir ýere gitse, dilini düşünürüp bilmez. Siz şeýle bolmagyňyz ýa-ni. Ýanyna adamsy bolara. Biz bugün bar, ertek gün ýokdur. Bolup bilmeseň näme? Bolar nesip bolsa. Beýderek görlemän günä galýan. O näil günä bolýar Arçyn? Sizden bir daha sorajak. Peygamberimize iň köp düşmançylyk eden adamyň adyny bilýäňizmi? Ebu Cehil'le mi ýollaşmalyym? Ebu Cehil nadanyň atasy demekdir. Teredin. Şu bedbagtyň näil sypatda munasyp görülendigini. Yer bolýar, siz bulardan aýpsyn etmän ýollaşmalyym. Çetko bolansoň adamlar bu meselede menem bir deňeşdirme ödürledim Arçyn aga. Gaýlaryny okatmaýanlar, mektebe kömek etmeýänler asliýetinde kime ýakyn? Kime uzak durýanlykdan pikir edip görtünür. Oho ýollaşmalyym, sene mescidi imam mulaýmaly keniň. Dogry aýdýan bolan oğlum, gaty görme. Şeýle gelen şeýle de gider. Men gyýdyň öýde iş etdik. Ejetine kömekleşýär, düşündiňmi? Beyler. Adamlar, men bolmaly da size oňatdyklaryn düşünürdim. Emma düşünmejek boldyňyz. Arçyn, çağalaryny mektebe iyi vermeýänleri döwlete habar bermeli. Bu işin soňy tutsagy baryp beter. Kanun boýunça gadagan, bilmeýän bolsalar bilip goýsunlar. Sen çağalaryny mektebe iyi vermeýänleri bilýänsiň, bilýän. İyi vermeýänleriň sanawyny çykaryp kadiýete bereliň. Bir künden çäresini görürler. Şu ýakyny tutsakhanada bar dämi? Ba mugallim ýöne şu ýakyny akat karlarmy ýa başga ýere iyi bererlermi onçadyna biljek gel. Öýüň işlerini ejetiniň özi ýetşerlay. Ertiriň özünde mektebe iyi verer. Men gaýdym ýaşulrak bolýan, ziýan ýok. Onu özüm ýetişdiren, arkaýyn bol. Sen şonu mektebe ýygyderli berseň bolýar. İyi verer, iyi verer. İyi verer. Kaybetmeň, iyi verer. Selamlar. Esselamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Wa aleykum esselam. Önemli mi? Möhüm meselelerini gürleşdik Cemşid ağa gyýja galyň. Be. Näme kawa möhüm mesele? Sen iki çağanyň mektebe barnokda edemi? Deret men maýyp. Geçen ýyl atarabdan ýykyldım. Aýagym döwdürip maýyp boldum. Bundan 5 ýyl öňüm aýalym aradan çykdy. Inni öýe çağalar seredýärler. Biri mal wakya, beýlikde öýüň işlerini edýär. Maňa dar bermeň. Geri kalmam. İşlerine de yetişerler. Mugallim. Betedin ne? Bahar Ullukan gyýdy mektepde näme iş bar? Näme iş bar? Bu edýäniň jenaýat, bilýänsiň. Mugallim. Sen çären gurrunlet. Maňa bir çykalgy görkezip ondan gürleşeli. Düşündiňmi? Maňa çay getir. Evet çocuk. Hawa çağalar. Bir çekimli, birem çekimsiz sesten ibarat bolan bir boguny sözlere misal getireliň. Evet. Hawa Recep, At el. Mehmet, Iz ok. Berekella Mehmet, Emin, 3. Berekella Emin, ören oňat. Bir şey mi oldu? Recep näme boldy?
Bahar? Bahar. İçerek gir de. Hüseyin ağa. Bahar kitap almana geldi. Berk geleyin. Kakasından korkyan için gelip bilen o. Bol ya Recep. Bar beray. Evet. Havva. Bir boğunu söldürü misal getirdik. Kim aytsak? Havva Ahmet. Bahar. Anha kitap. Seret şu taya çenli geçtik. Çekimliler hem çekimsizler bolýarmy? Sağ ol Recep. Gynanma Bahar. Gyz bolan bolsa menem Ahmet ağa mektebe bermezdi. Sen mektebe gatnaýaňam gogdat Recep. Ýogsa men bular kimden öwrenerdim? Men öwrenen zatlamyň baryn saňa döwrederim Bahar. Sen gaty goglan Recep. Çağalar. Mollum men Bahar'a kitap bermek üçin çykdym. Dersen gaçmadym, çynma aýdýan. Berekella Recep. Hanonno sen sapaňa bar. Bolýa. Bahar? Bahar. Sen sapağa giresin enokmy? Men girip bilmerin mollum. Kakam ruhsat beren o. Ruhsat berse sapağa barar mıdın? Höwes bilen barardım mollum. Kakam mektebe gaýtmagy ruhsat bersin. Jigime meni mektebi bersin diýip her gije dilege diýen. Bir zat gerek bolaysa men şu ýeňte tarapdagy jaýda ýaşaýandyryn. Arkan geliber. Ahmet. Ahmet. Andurentek Ahmet. Men taňa bir da çykdym Ahmet. Aýdy ber Jemşit. Ahmet gep köpeldip durjak gel. Bilýäňa men aýalym ardan çykaly ber etli wagt geçdi. Jaý jennetden bolsun gowy aýaly. Ahmet. Inne öýlenesiň gelýär. Nemele men neme Züleyhan torumokçu bolýan Ahmet. Jemşit. Sen öz ýagdaýyňy bilen okmy? 5 ay puluň ýok. Galyň töläp bilmeýän üçin Züleyhan torap geleniň näçeden ýydyna gaýtardym men bilen ok şonu. Ay onuňa dogry boýun bir zat edip analaşyp bolmadym ka. Ýagny men bir az pul toplasam toňam galyny goş-goşdan töläberdim nädiýe? O değil. Men kelläme başga bir pikir geldi Jemşit. O näil pikir Ahmet? Arada Bahar gördüm. Ul olupdyr, oğdunlaşypdyr. Durmuşa çykar bermeli bolupdyr. Eger razy bolsaň, seni maňa düşünýärmi? Bahar? Bahar, yeneşemýän durmy. Hiç kaka. O näme? O gizleýän adyň näme? Hiç adam değil kaka. Men näme? Yeni mektebe gitdiňmi? Bir kitap nerden çykdy diýän? Men senden soraýan. Cemşit näme gygyrýan? Inni durmuşa çykaryp atdyň boldy. Sen orada kelläň ente mektepde. Sen nämeler diýän Cemşit? Bahar entek ýa 13 ýaşynda. Ece, sen işin bolmasyn. Ağzından çykýan gulaň eşdiýärmi Cemşit? Ece, men sana sen bolýan. Mundan beýle kitap bolmaz başga da adam. Bolmaz diýän bolmaz, düşündiňmi? Ýok. Bolmaz. Bolmaz. Kaka. Oğlum, Kaka men yaramok. oğlum. Ennam ot ýaly. Derew hastahanaya gidelim. Otur yerinde, eneň bir çären tapar ýadyr. Ece, sen firkeli biz yapýadyň. Bolýar häzir. Tamam oğlum. Häzir oğlum, häzir goglaşarsyň. Hiç ýyly üt göşüklik ýok. Ennam ot ýaly. Indi nädir kak? Bahar. Bahar, nire varyan? Bahar. Muallim. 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 Bahar. Bahar, näme boldy? Muallim jigim gaty yarano. Kaýş edýän jigim halas et. Berik muallim. Neredesin? Sen nire gittin? Hayırlı Akşam hayırlı bolsun. Oğluňy näme taýak? Evet. Çok Hawa näde? Gaty gyzyr ýa. Hem edibiljek. Ulu geldim. Hastaxana aktaryň.
Ey Allah, ey Allah. Tamam baba. Gaýret meýinem oğlum çağırdım. Ben Men hallederim. götürerim Bahar. Cemşit. Ýör Cemşit. Sen burada. Sen öýde gal. Baharın gerek bolmagy mümkin Cemşit. Hadi Ýör onu. yürü. Ýör basnarak. Yardım edin. Kömek edin. Näme boldy? Gaty gyzyr ya. Ýörüň onu. Dua edin. Dilek edel kaka. Allah dilegimizi boş koymaz. Näsagyň hosar kim? Men Gol çekmeli resmi namalar var. Gelin mälik. Şular okap gol çekin. Parmak barmagym basaýyn. Ulakan adam ol butonun okmy? Haýsy ýurde ýaşaýan ha? Entegem okap ýazmagy öwrenmedingmi? Çağalar okap ýazyp bilýär, boýuňdan göwreňden ton. Ben bakayım göreyim mi kaka? Gerek gel. Hanım oğlum nerede? Cahil Adam gidik näçe nadan bollugyça şonça da menmenlik artar. Özünden başga hiç sady görmedi olur. Okap ýazyp bilmeýän nadanlar bar daýýaňyzmy? Yok. Nadanlyk doğrudan we hakdan daşlaşmakdyr. Kimsi sowatsız bolup daşlaşsa, kimsi sowatly bolup daşlaşar. Gaty geňşeýe dämi? Bir sowatly, beýleki sowatsyz. Emma ikisem deň. Gaflat şemale özünni tagtaň sünne yatan bilen yumşak yatakda yatanyň arasyny tapawut galmaz. Netijede görnüşler tapawutly bolsa da ödeni birdir. Şimdi Ýaňsy da bar da. Nirede ka? Nire etdik? oku bakayım. Hana okusyny. Näme diýe? Jowanyň bärik getirilen tenetini hem de wagtyny soraýarlar. Biren jogapkar hökmüne gol çekmeli. Bugün ayın Bugün aýyň 25-i. Sagat 9:15. Näsaň familiýasy Veren, ady Juwan. Kakasynyň ady Cemşit Veren. Ýaşy 8. Bolly. Kaka, senem gol çek. adını yaz. Adyň ýazay. Tamam. Bolýa. Sen galam tut. Hani besetsen enni? Entegem gol çekmedingmi? Han tidirek bol. İşim köp men. Hadi baba. Bol kaka tut. Civan'ın. Juwan kakasy kim? Benim doktor bey. Men Lukman ağa. Juwan agyr dümeglepdir. Edil wagtyny getiren ekeniňiz. Ýogsa beterläp gaty helak bolmamak mal. Allah korusun. Ýagdaý ne Lukman ağa? Inni ýagşy. Bu ýyzy bärde bolsun. Bolýa, biz ertile seni garaşaýar. Soň alyp oba gideriz. Geçti bolsun. Sag bolun Lukman ağa, sag bolun. Allah razı Allah razy bolsun moğlum. Allah size. Allah sizi öz penasynda saklasın. Öğretmen. Moğlum, ertiligi bilejetini elin. Size sag bolsun aýtdyňyz bolardy. Sag bolsun Ökmannel. Bir-birimize kömek etmek borcumuz. Ýönetidiň bilen çaýlaşmagy höwet bilen kabul ederdim. Hany gideliň onda moğlum, ýör. Çağaçyk ahyr uklady. Ýagşyça sag bol. Çaý goýandyr neçe? Sağ ol oğlum. Bir çay daha. Yine goýaýynmy moğlum? Guýaýa sag bol.
İşlämok diýipdiň şeýle däm Jemşit. Maýyp bolanym märi işlämok oglum. Beýle bolsa saňa bir zat aýdaýyn. Owanyň daşragyny bir tanşymyň iýim saklaýan ammary ba. İşler ýaly adam gözleýän işlermiň. İşlerini işlemen näme? Elbetde, ýöne ol meni alarmka. Näme üçin almasyn? Häzir gidip görleşäýär. Sag ol. Yemler. Taýar bolan iýimi halta gaplap şu taýda saklaýar. Ammarymyz şu taý, şu taýdan tatyn alyp gidýärler. Bolýa Jemşit. Hafa pepi bilýänmi? Bilýän. Bolýany gürleşdik. Derri işe başlaýar. Bolýarmy? Gutly boldum. Sag ol agam, sag ol. Artık Inni jywan mal bakmada bolýar da şeýlemi? Hawa oglum. Beýle bolsa onu mektebi beräý. Şu gün bar gerekli kağılar dolduralım. Bolýa, ýöne ol oku ýylynyň ortadan başlamana boljak. Ýani ýok. Uýaty bilen bilecek atlar. Bahar gata akylly gyz, jigitine kömek eder. Bahar mektebe barmady oglum. Näme üçin? Bahar üçin men başgarak meýilnamam bar. Jemşit akıllanmajak ýaly. Barıp kadiýete habar edeyinmi? Ente gazyk tabir et. Ustatlyk döwleni bejermek bilen birlikde döwüni de bejermekdir. Döwün çakdan aşýan bolsa da şeýlemi? Çaktan aşyan nadanlygyna ne diýen bolsa, çakyny bilirjek adam nadanlarça hereket etmelidir. Gece Jemşidi bilýändiňi? Biziň Züleyhamy soraýa. Öýlenesi gelýämiş. Sen näme diýsen şo bolar oglum. Şeýle bolarum kara diýen. Ýöne galagyň hemmetini berip bilmez ol. Onça puly ýokmuş. Züleyhaňam ýaşy geçip barýar. Inni durmuşa çykarmak gerek. Jemşidiň gyzynam inni durmuşa çykar bermeli bolupdyr. Yalanmy näme? Ya canım. Ay öý işlerine daha da kömek eder de, elbetmi? Patman ýagdaýyna ma görýäňiz. Oňa da peýda seger. Bahar durmuşa çykmaz, ol okumaly, okumak isleýär. Okar. Sen ne zaman Sen kim aýmaň akly öwredir ýaly? Agdyňym. Bahar en tek ýaş. Sen bolsa ulla kanadam, bolsaňam sen aýalyň bar. Patma gelneçe bar ahyry. Şo zatlar men senden soradymmy, he? Turan şu yerden. eşek Eşek değil hanim. Recep. Bäriňe seredany. Recep. Züleyha ýa. Men sen durmuşa çykmaň isleýän. Emma olar Bahara adalatsyzlyk edýärler. Pikir edip görüň. O men bilen ýaşdy şahrin. Recep. Käbir zatlar kabul etmekden başga alajymyz ýok. Bilýäňi? Ahmet ağa maşgala başymyz. Kakam aradan çıkalı bäri şoň sözi ýürüýär. Kakam ruhsat bermänsiň okumadym. Agam ruhsat bermänsiň durmuşa çykmadym. Innem o näme diýse şoň bilen bolaryn. Siz radiýlik bermeseňiz Baharam durmuşa çykarmazlar. Haýyş etýän radiýlik berme. Bärde gyz borup dogran bolsaň, ilki başdan edip bilmejek zatlaň bellidir. Beýdip biljek gel Recep. Menden beýle zat talap etme haýyş edýän. Gyzym, han ýygyna bolary. Kakan gelir häzir, göräýse däldirer. Bolýa enejan azajyk galy. Bol balam. Hadi, bol tizrek. Tiz bol diýen. Bol, bol. Bahar. Bahar. Turhan taçak ýaz, men gata aç. Häzir kaka. Hoş geldin oglum. Hoş gördük ece, hoş gördük, hoş gördük.
Ana. Ece, Züleyha öýlenmek isleýänmi Ahmet aýdandyryn meni. Hawa näme diýdi? Ece, gaty köp galyň torudy, gaty köp. Menem onça pul berip bilmejekdim aýdyp ýagdaýymyzy düşünürdim. Pulu gaty gowy görýändirler olar. Galyňsyzdagy hiç kime beräýmez çyksiny. Ece, o neme? Züleyhany maňa bermäge razy boldy. Ýöne bir şert bilen. Ben de Menem oňa bahar bermeli. Oğlum sen dälir edinmi? Bahar entek ýaş ahyry. Hey şeýle de bir zat bolarmy? Olay diýanyň bolmaz bahar entek çağı. Utanmadyňmy? Cemşit. Barda ýokdy. ne dikilip Näme agdyň açyp durdyň? Saňa tiz bolýmedimi? Hany bol, bol. Beýtme oğlum. Aklyň aýlan. Ýalňyş iş etjek bolma. Bugüniň ertesi bardyr. Ýadyňdan çykarma. hey Allah. Hoş geldin. Hoş geldiňiz agalar. Hoş gördük agam. Ýerläpsiňiz-de. Oğudun avtobusda geldik. İyi mal derrok aýtmakçy. Ýagşy ýörüň onu, ýörüň. Hadi hayırlı işler. Onna sag bolun. Sag ol, sag ol. Ýagy sag bolun. Allah bereket verdin. Allah bereket Barın, tagaman barın. Hayırlı Gündüýüň haýyrly bolsun agam. Armada. Biz 20 halta ýükleýäli. Oğlum, derru haltalar ýükläp berin. Siz bärik geleýin. Bahar, Merhaba. Salam Recep. mektebe barýanmy? Men gaýdyp mektebe barjak gel Recep. Onda saňa matematikadan depterim berin, öýde okarsyň. Recep. Kakam meni ağaňa berjekmiş. Oň ýaly zat bolmaz Bahar. Düň akşam eneme gurrun berdi. Kakam Züleyha biwe öýlenjekmiş. Soňa meni Oň ýaly zat bolmaz diýdime Bahar. Sen mektebe gatnarsyň, okarsyň. Görürsiň, bar zat oňat bolar. Dileget Bahar. Salihaga näme diýdi? Allah dilegler jogapsyz goýmaz. Cemşit. Jemşida ýükläp bolduk. Bolya oğlum, bolya. Hawa 26 diýipdiňiz, şeýle dämi? Hawa näçe lire bolýan bolsa bir kagda ýazyp beräýin. Men gidip şoňa örärak pul getireýin. Ay, özüňe aýtany, men gol çekip berýär. Teň näme sowadyň ýokmy? Ay, barla ýöne. Bolýady ýany ýok. Sen Sen şoňa goluň çek. Men pulu getirip bererin. Bolya, sag ol. Ýa şon bolýa sag goluň. Bu kağıt sende durmalymy? Pul almak üçin gerek bolmazmy? Sen ne durup bersin? Näçe bermeligimi men ýa tutdum. Ýagşy sag bol. Sag ol, sag ol. Hadi ýör. hadi bakalım. Ýör.
Selam. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Hoş geldin ağa. Hoş gördük. Epesice tatanı kenim. Allah'ın ruhsatı bilen. İsteden bağırdı da göre. Yertirden beri neye çıkaltı attın? Layık 36. Yönü pulu keme. Bir yerde 10 haltan pulu var. Uy hova 26 alan adam pulunu getirecek dedi. Şu tayda kağıdı yazılgıdır. Sen näme okap yazıp bilen okmudun? Yok. Ha näme oldu? Bir yerde 26'tan pulunu alanlığı hakta yazılgı. Maňa beýdime de. Näme? Olun ne pulunu getirmedin ki? Getirmedi elbette. Näme üçin getirdin? Pulunu getirecek adam sana şu kağıdı kol çektirer mi? Ağam, goýuz men bir iş taşlayın. Soğudu yok deyip her kim meni Allah böyle. Ayıplaşma. Senim ziyana koymayın. Ey şeyle de burada at olur mu? Hayti da burada yaşayan sen. O kap yazmak bilmen meni ziyana koyup toňum hiç sat olmadık gel gidip verir öýdýän mi? Yok, oňa Allah at olmaz. Yara pulunu tölersin ya da işlep üzleşersin. Düşündün mü? Bahar. Berdir emişleýän. Hiç oğlum. Otyurun. Çağılara seredýän. Olar näme hil bagtly şeýle dälmi? Gyýlara mar olan aralaryny kakalar mektebe gelmäge ruhsat beripdir. Yine biraz havar et. Bir alajyny tapyp, kakan ýokman arars. Anne. Ece, Ana. Ece. Ana niye Ece näme bolýar taňa? Ece. Ece näme bolýar taňa? Dermanım. Derman. Agay nire dedin de ne? Ecem ýeki öýde ölüp gardan etjek. Geldim kaka. Ver. Ber batymynak ber. Bol. Getir. Al enecan. Nasılsın? Ne Ece? Biraz gowlaşdyň mı? Oňat oglum. Inne oňat. Ýöne dermanym gutorup barýa. Maňa şäherden derman getirip berip alam. Bolýa Ece, bolýa. Häzir giter, nädir? Bolýa. Nineciğim. Enecan, ýagdaýyň gowy minni. Hayırdır? Eýlik mi Cemşit? Dira barýan. Menim pen göräýin ip barýardym Ahmet. Şol iş hayal etmän bitirelýekdim. Men dolayka aýtdym. Uýa men sözümden çykyp bilmedi. Menem akşam gyýdym bilen Ejeme aýtjak. Häzir şähere Ejeme derman almagy barýan. Ertir görüşüp amykly gürleşert bolýarmy? Bolýar Cemşit. Aferin. Berekelle agaydym. Eliň ýüzüň dert görmedin. Hani gel şu taýda oturup bakaly, sana bir habarym bar. Pikiriňden däňniň gerek kaka. Men durmuşa çykarmarsyň gerek. Men bilýärdim maňa dözmersiň. Bahar, seninle ulolun. Sağa ýaly hereket etme, durmuşa çykardın.
Beýtme kaka, haýyş edýän, maňa beli ýamanlyk etme. Kaka haýyş edýän, bir zatlar diýäý-de bolýa diýäý. Ejem bolan bolsa bu zatlara razy bolmazdy. Bahar, men bolar diýdimmi? Bolar. Züleyha şöýe gelin bolup geler. Tenem olary bararsın, men aýtjagym aýtdym. Ýok, men ol adama durmuşa çykman, durmuşa çykjak gel. Çıkarsın Bahar. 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 Ýygyňa dolun Bahar. Gelýän men taňa. Bahar. Mollum. Bahar näme boldy? Mollum haýyş edýän, men halat edin. Kaka men durmuşa çykarjak bolýar, ejebiň agasyna berjek bolýar. Haýyş edýän, maňa ýol bermeň. Bahar. Cemşit Bahar'ın aýdýanlary dogrumy? Aýryly olumdan mollum. Teň işiň bolmasyn. Meni beýtme kaka, mollum. Gel berken men taňa. Cemşit. Biraz rahatlan, gürleşeli. Beýtme. Bahar heni çağa agyry. Bettir. Näme etjek men senden torumon. Ol men gıydym. Sen burnuňy sokma. Bahar berk gelýän. Başyna bela alasyn gelmeýän bolsa daşrak durma oğlum. Gıyır men gıydym. Gıyır perdent kakasyna amanat berilýändir Cemşit. Amanata kastetme. Bettirme oğlum, bettir. Ýör tiýdirek basym. Kaka. Ýör diýen men taňa. Ýör. Kaka. Öldürýän nädir? Halipa, bu adam inni ketdini aşmadymy? Hetdinden aşan adam Allah'ın gazabı bilen yüzüýüz bolar. Onu näme üçin intigam hiçsat bolanok? Biz Allah'ı takdiri paýlaýançy däl Salih. Nice ýangyş ýanlar derrew jezalandyrylýan bolsa onu helak bolmadyk adam galmazdy. Hikmetiň edýän işlerine biziň aklymyz hayran galýandyr. Ejiriň agy hasraty näme? Sancym ettirende bir sancym agyrty bolýar. Emma aýdyň peýdasy näli? Bolýan zatlara wyjdanyň bilen teret. Her zadyň öz wagty bar. Geç içeri. Tam gir içerik. Bolwatym, owa masar etdiň meni. Inni gaharmy etirme. Men sen kakaň, näme diýsem şonu me ederdiň, düşündiňmi? Yüz bersem öte geçivermeň. Oğlum. Hiç zat iýmet çağa çık. Baharcan, akıllıca giydim. Ağla minni. Gözüňde ýaş galmady. Bol ada çykarwan. Iýetim gelenok. Hiç zat iýjek gel. Bahar. Bahar, Bahar. Bahar. Kahvaltı hazır mı? Ertelik taýar mı? Bahar. Bahar. Allah Allah. Ey Allah'can. Bahar.
Bahar. Näme üçin ertilik taýar däl? Ey Allahjan. Civan. Juwan. Turunny. Han tur oglum. Bahar nirde? Bilemok kaka. Bahar. Bahar diýen. Näme boldy seher bilen näme gok edýär, näme gygyrýar? Gidipdir. Bahar ýene mektebe gidipdir. Näme? Bahar. Bahar diýen. Bahar. Ey Allah. Cemşit ağa. Men siz göreýin ip barýadym. Sana aýtjak zadym bar. Aýdy ber Züleyha, aýdy ber. Men sana durumşa çykjak däl. Cemşit ağa, eger men bagdym Baharyň ömrüni köýdürjek bolsa menden eje de bolmaz aýalam. Bar aýtjagym şu. Günaydın. Salam çağalar. Salam mollum. Oturun. Evet. Hawa, ilkinji tapamad enedili. Kitaplarının 34-nji tahypasyny açyň makaly. Bugun siziň bilen atlaryň görnüşlerini öwreneriz. Atlaryň görnüşleri. Han nirdol. Onu nirde gizledin? Sen nämen gurulny edýäň Jemşit? Bahar öýden gaçypdyr. Sen onu gizlänsiň, men bilýän, sen gizlänsiň. Men gizlemedim. Bu yere gelen ok. Seretme oğlum, ayağından arz ederin. Gıydın menden gizletip polisiýa aýdaryn, düşündiňmi? Uyam kaçtı kaka. Erter ir bilen gitti. Gaçta diýäňmi? Näme üçin Juwan? Onu agama berjek bolurlar. Baharyň gaçanyň üçin özüňden başga hiç kim günäkar däl. Geçijik gıýda haýpyň elokmy? Senden gaçşak bolup bir belaň üstüne barmar bolsa näme? İş emniyeteydi. Mesele polisiýa baryp geter. Polisiýa senden hataba sorar. Wajdaňa näme jogap berjek? Allah sakladım oğlum. Hiç adam olmaz. Çağdır da biraz aylanır, soň öýe gaýdyp geler de. Ey Allahjan. Enecan, Ayşe diýen ağlama. Kakam Bahar tapyp gelir. Yok, hiç yerde de yok. Edil yere gireni ýaly. Juwan, bar Fatma daýdanlar gör. Eger şolarda bolsa sesiň çykarman gaýtdy, maňa habar ber. Düşündiňmi? Bar. Bolýa kaka. Hep sen yüz. Hemişe sen oňa ýüz berýädiň. Barna sen günäkär. Men näçe gaýtdym. Ýöne sen meni dinlemedin. Maňa azar berme Cemşit. Gyýdymy ýaş başyna durmuşa çykarjak bolan men näl? Tamahyllama. Eger bir zat bilýän bolsaň aýt. Nirden bileýin? Käşke bilsedim balamyň nirdedigini. Ey Hudaý. Nirede kämeň balam? Ece. Ece, näme boldy? Ece. Oglum men ýagdaýym gowy däl. Ece derman nirde? Ýokardadyr oglum. Bolýa Ece häzir. Ana. Ece, şonuň gaýtydy. Gyzyl renkli oglum. Bolýa. Al. Ine al Ececan. İç ana. İç. Hadi suyunu iç ana. Han iç. Hadi ana. Bol bol. Hadi. Bol. Ver ana. Bol iç ver. Ana. Ece. Ece taňa näme boldy? Ece näme bolýar taňa? Ece. Ece. Ececan taňa näme bolýar? Uyam Fatma daýlardy ýokken kaka. Eneme näme boldy? Birden şeýit başlady. Dermany berdim hem goly. Kaka. Babana. Sen näme etdiň? Ýalňyş derman beripsiň. Enemi zäherläpsiň. Öğretmen. Muğollum. Muğollum. Ay muğollum. Ocağına düş. Burwanyň olayyn muğollum kömek et. Näme bola Jemşit? Ecem. Ecem zäherlenli. Ýalňyş derman beripdirin. Kömek et muğollum. Ecemiň ýagdaýy gatagır.
O nähil bolýar Cemşit? Taşını okuyup bilmedim. Okuyup bilmedim Talik mollum. Çok şükür. Hudaya şükür. Kutuldun mu? Allah sen Tanrı'ya alkadın. anamın hayatı Gecemi ölümden halat ettim. Estağfurullah. geçti oldu. Bu karankı düştü. Bahar ente melen ok. Dürdene daydan ýanyna Cemşidi goýarly. Biz bahar gözlemäge gideli. Civan. Juwan. Sen enen ýanyna gal, bolýarmy? Bir talmam ýanyndan aýrylma, bolmy? Bolýa kaka. Berekelle, hana wakaly. Oğlum Cemşit, Söyle ana. Aýty bereceğim, aýty ber. oğlum bugün tasdan ölýädim. Men günäkär ece. Men günäkär, bagışla. Diňe sen günäkär däl oğlum. Esas günäkär kakan pahyr bilen men. Men ölüm borsam nähili bolardy. Men tatyň ganyňa altdym ece. Asyl muňa özüm günäkär wala. Sen okutman sowatsız goýan. Men özüm sebäp boldum. Beýdim ejesan. Her ne Allah gorudy. Gaty dogry wala. Pikir gör. O dünýede bir-birimiziň ýüzümize nätip serederdik. Sen ganhor. Menem şoňa sebäp bolan ejeň bolardym. Ece, sen häzir bu zatlary pikir edip ödüň horlumy? Häzir dymmagyň wagty däl. Senem kaka, çağalaryň bar. Men goýberen ýalňyşlygym gaýtalap olar bir sowat goýma. Maňa düşünmälam. Ece ýöne. Ýönet bolmaz Cemşit. Ferit, Allah bize salih molimi beripdir. Agtyklarym şoňa tapşyraly. Nadanlygyň bu dünýä hem erwet ahiretde de. Bahar. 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 Ey Allah can. Nire gittik abi gayf? Sen şu tarafa git, menem bu tarafa gideyim. Bolýar. Bahar. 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 Hiç yerde yok. Nire gidip bilerkä? Yetim gayf adaşan wagty kim bilir derdini şer. Ejeti bilen. Anneciğim. Senden aýra bolmak şeýle kyn ejejan. Kaka men durmuşa çykarjak bolýar. Yanında Sen ýanymda bolasym gelýär. Hay şeýdän meni ýanyň al. Yalbarýan. Meni azajygam bolsa gowwarýan bolsaň ýanyň al. Ejejan. Şeýsen halas bolaryn. Hay şeýdän. Bahar. Bahar. Dilek etmekdiňe ölümi islemekden awaratmy näme? Men şunça çydajak boldum oğlum. Emma ýene dayanara güýjüm almady. Ölmek hasaň ot dälmi? Wagty gelende her kime milýandyr. Emma şo wagtda çeýni biz durmuşa düşünjek bolup, käbir zatlary çydajak bolup jan etmeli. Şeýledämi? Allah islese geçip bolmajak päsgilçiliklerden aňsatlyk bilen geçiler. Şoň üçin şeýle dilek et. Ey Allah'ım, götürüp bilmeyecek yüküm yükleme. Hayırlısı haýsy bolsa, maňa şonu nesip et. Mollum men durmuşa çykasym gelenok. Bahar. Gaýdym, men seni durmuşa çykarman. Sana söz berýän, durmuşa çykarjak gel. Okutjak. Edil arzu etşiň ýaly. Mektebe giderdim. Kızım. Gaýdym. Canım ya. Can wala. Çok kork. Sen meni gaty gorkuzdun. Can wala. Güzel evladım. Men seni okudur. Yavrum. Ine görürdüm, men seni okudur. Benim. Okudum canım. Men seni okudur gaýdym.
Hadi. Kanal vakaly. Ay berekella. Aferin. Berekella. Babacım kaka çay içecek mi? İşek kıydım işek. Koy hani. Cemşit ağa, bakarın mektebe barçana katıp egendim. Hawa barar, hökman barar. Açkan agdyny, gel vakaly. Hadi bakalım. Kan onu karnını doyan bolsa göni mektebe gidin. Barın. Bol Juwan, bol. Allah yarın olsun kaka. Sağ ol gıydım, sağ ol. Ha, tatil günü. Dıyın şunu gidip okuy hesaplarını malar. Bolya mı gıydım? Hani vakaly. Bol Barın, ya kaka. barın, barın. Recep, sen berde nämişiň var? Näme iş bilen geldiňiz Ahmet ağa? Kakan çağırany. Kakam içeride. Cemşit. Cemşit. Buyur Ahmet. Geliver Ahmet. Sen bilen bir zat gürleşipdik, unutdunmy? Hiç adam gürleşmedik Ahmet. Men gıydym okutçuk. Sen de Senem Züleyha ejir çektirmeň goýdy, galyň torumaň betedinni. Goýalım durmuş gursun. Söz ağzyn çykýar Cemşit. Pikirini ýükledin bolsaň, senem gaýdyp uýamyň öňünden çykaýmy? Galyň bolmasa Züleyha da bolmaz. Eşitdiňmi? Assalamu alaykum. Wa aleykumussalam. Cemşit, sana ýagyş habarmady ba? Gözüň aýdyň Cemşit. Seni allan adam tapyp 26 iýiň pulunu aldım. Mundan beýle hakalyp çağalaryň rızgaly üçin işlerdiň. Dogryňmy agam? Soňa öwrenmek şerti bilen mundan beýle bärde kammar özüň dolandyrarsyň. Şäherde başga işim köp bolandan bärik gelmäge wagtym ýok. Teňsiniňmi agam? Sen işe öwreniň agry. Senden anamdan adam tapjak gumanym bar men. Inni hemişelik iş tapan soň toýuňam tutar. Menem görüp giderin. Toy soňa dökmünde Züleyhan galyňyna men berýän. İnşallah hayırlı çağalaryň köp bolup nadanlygy ýok edersiňiz. Peki. Ýaxşy, görleşdik. Allah senden razy bolsun. Allah ýalkydyn agam. Saňa da. Bakar, Recep, Juwan, hany wakaly şunça güýmeniňi bestir. Gün mektebe gidin. Her bir hetden aşany define cezalanyrdan nähil bolardy? Munça gogluğa bolmazdy. Käte işin hut özü gözellik bolar. Käte bolsa oň netijesi salih. Gözellik görmek üçin men ýaly alyňasak dälle, sabırly bolmak gerek.